881. Büyük bir şey bar ha. Bärde bolsa antika mezarlar mermerden. Biziň eramyzdan öňki 333-nji ýyllarda Lübnandan tapylypdyr. Lübnan Bärde-de mermerler, bärde-de hemmesi Lübnandan bulunan, tapylypdyr. E, Lübnandan tapyldy-da, Osmanlylar muny getirdimikä bärik? Hä? Bolmasa o taýda muzeýde bolup biler. Olabilir Osmanly. Hah, bak nasıl getirmişler. Osmanly. Deňiziň üsti bilen deňizden soňam beýdip çekipdirler. Bärden açyk görüpdirler öýtýän. Ne görşüňiz ýaly, o wagtyň uruşlary. İskender Lahti.